Nere aitjak? Küçük yerin yok benden açı. Mesela sizlerle Owezoff ve 30 günlük challenge gutordy. Begenýän ýerlememma, gynanýan ýerlememma. Ýöne netijelere geçmeden önce ilk bilen men näme üçin kitap okap başladym we häzirki YouTube, TikTok, Instagram we birnäçe sosiallar bar wagty özüňi nädip kitap okatmaly, nädip motivasiýa alyp nähili dowam etmeli kitap okamany. Ähli maglumat wideonyň dowamynda. İlk bilen men näme üçin kitap okamak diýen netije geldim. Men şeýle özüme seretsem 3 ýyldan bäri kitap okamak elime alyp kitap okap göremek. Näme üçin beýdipdir, näme üçin okamandyryn ýaltandym. Ya yeni bir zat, birnäçe bahanalary bar. Aýdylýan zatlaryň ählisi bahana. Ýöne esasy sebäp men kitap okap başlanym. Özümi biraz motiwirat edip, has durmuşda bir ýokary netije çykmak we söz baýlygymy artdyrmak üçin kitap okap başladym. Indi bolsa häzirki wagtda nädip kitap okamaly? Bilişimiz ýaly alymlaryň aýtmagyna görä ünsimiz bölünen wagtda kitap okap oturan wagtymyz ýa-da luboy islendik zatlarda belli bir zat ünsimizi berip soň SMS-ige ýa bolmasa Instagramdaky stories'e seredip ýygymiza gelenimizde ünsimizi dogly gaýtarmak üçin 23 minut wagt gerek bolýar. Pikir edin 23 minut ýöne bir SMS-e jogap berdiňiz, siziň pikiriňiz başga ýere tarap bölünýär we okaýan zatlaryňyz, öwrenýän zatlaryňyzyň 100% kabul edip bileňiz ok. Eger 100% kabul edip bilmesek, onu bizim produksiýonymyzda gatjar. Diýmek, men kitap okamak üçin belli bir yer tapmaly boldum. İlk bilen men nähili kitap okaýanymy arada aýdaýyn. İlk bilen men berdi Kerbofaýewiň ýa bolmasa birnäçe ýazgylaryň bir gün, 2 gün eserlerini okudum. Soň oýlanışdym, pikirlendim. Men esas maksadym näme? Men esas maksadym öz söz baýlygymy artdyryp, hem şunuňalyk bir dubulda video düşürmekdi. Häzirki görüşimiz ýaly bir dubuldan düşürýän, eger ýalňyşsamam, sözlerimi ýalňyş aýtsamam, zat etsem, sakynsamam, bir dubulda düşürýän sebäbi men ýalňyşyp şol ideal derejeye ýetmekçi. Ondan başga ýene bir kitap tapdym. Tony Robbins, bilişimiz ýaly belli bir dünýä belli motivator adam. Tony Robbins'in "Разбуди себя исполнение" diýen kitabyny satyn alym internetde we dol okap gutormagynda 150 sahypasyny okadym. Şol gysgaça aýtsam, gyzykly bolsa okman suratda satyn alyp okap görüň. Özüňizi motiwirat edesiňiz gelýän bolsa. Kitapda gysgaça aýtsam ilk bilen siz özüňize nähili maksat goýmaly, özüňize nädip tapmaly durmuşdy. Ondan soňra şol maksatlaryňyza baskanjak nädip ýetmeli. Edil daga çykyşymyz ýaly, ýuwaş-ýuwaşda nädip öz maksadyňa ýetmek bardy. Doly maglumat berilen kitapda. Indi ikinji okan kitabym bolsa, "Самый богатый человек в Вавилоне". Yani adyny belli bolýarlyk Wawilondaky iň baý adam. O kitapda birazjyk filosofiýada goşulan ýöne umumy kitabyň maksady sizi öz baýlygyňyzy, ýagny islendik puluňyzy $1 bolsun, $10, milyon dollaryňyz bolsun tapady ýok. Şonu nähili gowy edip amatly tygyşytly sowmak. Ondan soňra nädip şol galýan puluňyzy nädip köpeltmek bardy maglumat berilýär. Ol kitaby hem men özüme has gowy gördüm şol kitaby aýratyn okan kitaplarymyň içinde. We üçüncü kitap bolsa "Искусство харизмы". "Искусство харизмы" näme üçin okaýan sebäbi men daşary çyksam ýa başga bir adamlara tanyşysam ýa-ni gürleşip otursam, özüme has ünsürsem, şolaryň aýtýan gurunlaryna düşünýän, ýöne men şolary gurunlaryny dowam edip, çeper dilde, çeper sözler bilen guruny dowam edip bilemek. Şonu ösdürmek üçin şol zatlary bilimiň özümiň ýetmeýän ýerlerimi doldurmak üçin "Искусство харизмы" kitabyny okap oturýan şu wagt. Şu wagtda 100 sahypasyny ýetdim. Şonu gysgaça tek belli adamlaryň nähili harizmalarynyň bardygy, nädip şolary öz durmuşyna ulanmak barada maglumat berilýär. Elbetde bu kitaplary bilen çäklenmerin men. Entegem ýene bir ýylyň dowamynda kitaplar okaryn. Birnäçe videolar düşürmekçi, kitaplar boýunça bu birinji ýylyň birinji bölegi. Indi bolsa men netijelerime geçelim. Men näçe kitap okudum
Näçe gün okudum, esasy gyzyklyary bilşiňiz ýalyk, men Instagramny başlanymdan soňra, bir hepdeden soňra ýörüte storiesde belli etdim. Men şunu ýalyk challenge başladym. 30 gün, her gün 1 sagat azyndan kitap okuyan diýip. 1 sagat okudymmy? Birinji 7 güni 5 dakyka okudym. Näme üçin 5 dakyka okudym? Gat az, howa gat az. Sebäbi biziň aramyzda gat köp kitap okuyanlar bardyr, belki hökman surutda komentar edýäň. Köp kitap okuyan bolsaňyz, nähil kitaplar okuýaňyz, kitap okumagy aslında gowy görýäňizmi, nähil elektron okuýaňyzmy ýa-da bu marjyn kitap okuýaňyzmy, hökman surutda komentar edýäň. Maň gat gyzykly. Indi bolsa men netijelerime dolanyp geleliň. Men başta birinji 7 güni 5 sahypa, 6 sahypa, ondan soňra men beýnim Instagram'a, stories, ýene näme, YouTube'a ünsüm sowulýar. Ýene näme etýär. Garaz bahyna tapylyp men beýnim okumagy halanok. Soň özümi zastavit edip, özüm mejbur edip 1 sagat ýetirdim. Şol 15 güniň içinde günne 1 sagat hökman surutda ýa ýatmakam ýa irden turan wagtym kitap okudym. Men edil özüm söz baýlygymy has ýokurlandy diýip biljek däl, ýöne aýrykyn gurlap bilýärmi kam pikir etýän. Indi bolsa men näçe gün kitap okanlygymy görüp bileliň. Hawa 7 gün kitap okumadym. 7 gün näme üçin boldy, nädip boldy? Birinjidene iýligderli 7 gün kitap okandan soňra dostlarym bilen bir ýere çykmaly boldy. Ýa bolmasa egzaminler, zaçyotlar bol, ýene näme bol, garaz bahyna tapyldy. Şol 7 güni sypdyrdym. Hawa ýani idealni däl, 30 güniň hemmesini kitap okumadym. Ýöne şonu da hiç okumadykdan 23 gün, ýani 24 gün kitap okanyň gaty gowy mykany pikir etýän. Siz bolsa hem hökman suratda kitap okuýaňyzmy, okumaýanyňyzy komentar edýäň we dostlaryňyza videony oklaň. Sebäbi olar da gyzyklydyr. Kitap nähil okandygymy men öz tejribemi siz bilen paýlaşýan. Siz bolsa hem tejribeňizi hökman suratda komentar edýäň. Men has gyzykly. Video bolsa soňuny ýetdi. Köp sag bolun. Geljekde görüşenjek.